Assalamu alaykum aziz adamlar. Bu gedeki videomuz göz uğunçlarımızdan Hidrat Mahani radiyallahu anh barada bolar. Klasik İslam alimleri Hakem en-Nishapuri'nin Tarihu Nishapur, yani Nishapur şäheriniň tarihi adlı kitabyny we Hafiz ibn Hajar el-Asqalani'nin El-Isabe fi Temyizis Sahabe, yani Sahabalaryň terjimehaly adly 15 tomluk eseriniň 6-njy jild 33-njy sahypasynda merli sahaba barada maglumat berilýär. Gelin bu merli sahabamyzy tanalyň. Hidrat Mahani radiyallahu anh takminan 7-nji asyryň başlaryna Merde Pars maşgalady dogulýar. Käbir çeşmelerde Türkmen maşgalasyny dogulanlygy barada hem aýdylýar. Kakasyndan sowda satuw işlerini öwrenip, ýaşlygyny Horasanyň Nusay we Abivert ýaly şäherlerine kerwan gatnadýar. Ol döwürler Mer Sasanitleriň golasyna bolup, şäheriň merzubany, ýagny häkimi Sasanitleriň padşahlary tarapyndan bellenilipdir. Mer halky umuman otparazlyk dinine uýýan eken. Hidrat Mahaniye çağalykdan mecusi, ýagny otparaz bolup ýetişdirilýär. Emma ol bu ýoluň ýalňyşdygyny öz içinden duýýardy. Bir gün Merwiň badaryna aýlanyp ýören mahaly uzak ýoldan gelenleriň birinden şu habary eşitýär. Medinede bir peýgamber aleyhisselam bar. Ady Hidrat Muhammed. Täze din bilen ýüze çykypdyr. Ol diniň ady İslam dini. Bu habary eşiden Hidrat Mahani radiyallahu taala anhu derrow ýol harajatlaryny jemläp, kerwenleri bilen niredesin Medine diýip ýola rawana bolýar. Günler we hepdeler geçýär. İçinde Medine ışgy. Gynansak-da Şamyň şäherleriniň biriniň golaýyna şum garakçylara sataşýar. Ol döwürde çöl garakçydan, galtamandan we ogrudan dogul eken. Bir näçe ay kulçulukdan soň aýlanyp öwrülip Medineli Arabyň eline düşýär. Hidrat Mahaniye öz ýesinden gaçyp Peýgamberimiz aleyhisselamy tapýar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ony azad edýär. İbn Hajar el-Asqalani'nin El-Isabe kitabyna bolsa Medine sowda bilen gelendigi aýdylýar. Mahaniye otparazlara değişli ad bolany üçin Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam onuň adyny Muhammed diýip çalyşýar. Şol sebäpli Muhammed Mevla Resulullah ady bilen hem tanalýar. Mevla sözi hyzmatkar ýa-da gulçulukdan azad edilen manylaryna ulanylýar. Hidrat Mahaniye Medineden gaýtmaýar. Bir näçe ýyl Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hyzmat edýär. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ony Merwe ýollaýar. Hidrat Burayda radiyallahu anh'dan 20 ýyl çemesi öň Merwe gelýär. Öz öýüniň garşysyna uly mesjid gurdurýar. Hidrat Burayda Hidrat Hakem el-Gıffar radiyallahu anhum dağlaryň gelmegine sebäp bolýar. Hidrat Mahaniýanyň uburunyň nirediligi barada anyk maglumat ýok. Biziň uwanjymyz merli sahaba. Beýik Yaradan bizi onuň şepagatine gowşursun.